Näme öwlüýäleri bir çagyrmaly däl? Näme çagyrmaly däl? Sen şu dünýede-de habarsyz çagyrýaňmy? Aýal şol ol öýde otyr. Gelejek men çagyrsam çaý demle, alan jelese boljak, habary ýok-da. Şu dünýede habarsyz çagyrsaň, saňa bir adam akylly diýermi? Sen oturan ýeriňde unutyldyň şu wagt bar ahyn, aýalym men barýan-ha çaý demle diý şoňa. Näme diýersiň sen şoňa? Dogry diýýär-dä. Şu wagty diri adam ki şu dünýede gezip ýör senden habarsyz şony çagyrmak dogry däl. O ki ölüp gidipdir öz jenneti bilen şony çagyrmaklygyň näme manasy bar? Bu taýda biziň ýolmamyzda bir ýan hoştagan diýen biri bar. Oňa ol bir ahunyň kargerisini etýär. Ünden ýan hoştagan meň öz şägirdim, öz inim. Onsoň bi bir sesi ýok iniň biri. Bagtygulda şeşşeýle salamlaşyny egin döwüp barýar. Onsoň bi bir gün diýýär, meni özi gürrüň berdi. Tirli bilen ullakan lüleleri getirdim diýýär. Şu ahunyň işini işleýänim. Onsoň diýýär, agyr lüle diýýär, munda diýýär, düşürip bolanok diýýär. Mündim diýýär, tirliň üstüne, iki kilometr aňryrakda Muhammet hojam diýip bir çopanymyz bar. Şoň gygyrman durdy. Mundan iýmen sesi bar. Muhammet hojam! Bäri gygyrýar. Oňa ol ahun agyzly-da, Eý, Muhammet hojam eşitjek sesiňi. Ogta diýip diýipdir. Ahun diýipdir. Sen daşmankaňa çagyryp eşitýär diýipdir. Muhammet hoja diýip eşiter-de Hudaý sesi diýipdir. Meni meniň gahar boldy diýýär küllen. Geplän agyny diýýär. Baba şi musulman doganlam ýalňyşmaýly. Öwülýalar çagyrmaly diýen gürrüň ähli sünnetde ýok-da. Tewessüle biz gabul ki. Ýene bir gürrüň başlady o-da. Hudaý saklan ýaňky aýatlaryň üstünde bäs edeňde mantagada jahan islamda bir nahaýat biinsafy-da bar ýöne. Bir biinsafy bar, o-da näme bilýäňmi, şu ýaňky aýaty Kuranlary okyp, musulmanlary tekfir etýärler. Muşrik, kafir diýmeleri bar. Äslen dogry däl. Näme diýip dogry däl o-da? Aýatlar iki kafiriň hakynda inipdir. Dogry mufessirler men öwde delil bereýin. Aýatlar iki kafiriň hakynda inipdir. O kafir ilki Kurana ynanarak, pygambere ynanarak, jennete ynanarak, jähenneme ynanarak, külli dine ynanarak, Şolaň hakynda inen aýaty, gelip bir musulman erkek Kurana iman, jennet, jähennem hemme zada imany bar, bir mowzuň hakynda ýalňyşyp du, şuny gelip şu aýatyň üstüni şoň üstüne sürüp sen şuny ýaly kafir diýmeklik dogry bolarmy? Baba ynsaf däl daşy. Sen musulman doganyň baba şu bir zada ýalňyşlyga düşüpdir, sen hokmy kofr berme nauzubilla. Hä oda musulman dogan şu tefsir äleken şeýle şeýle şuny şu suratynda bar tefsir edipdirle mufessiran ehli sünnet sen şuny ýalňyş diýip aýtmaly. Ol kafir erkek bilen dine any imany ýok. Şoň hakynda inen aýaty gelip dogry musulman bilen tetbik bermeklik wallahi ýöne ulakan ynsan biinsafy ýaly. Ýalňyş etýän işleri ýöne o bilen deňde bir zat ýalňyşyp dur da bir täbiri bar bir täwili bar arada. Ymam Muhesran ähli sünnet näme edipdirler bilýäňmi? Şu aýatlaryň üstünden bu däl bu aýatlar kafirlaryň hakynda indi ýaňy goýaýly ýok. Şu aýatlaryň üstünden şu hukmyky kafirlaryň hakynda bar, şony musulmana bermeliler. Hä, şu galat fikrileri ýöne musulmana düşündirmek bolsa Kuran şeý diýipdir, falan tefsirde sen musulman şeýtseň, şuda şijre bolýa-ha diýipdir. Şuny düşündirmeli. Men aýdyp bereýin indi. Mufessirleriň aýdany barmy? Aýdany bar. Nädesin barda oky. Biziň ähli sünnet mufessirlerimiz 1400 ýylyň içinde ol bir aýatlar iki kafirliň hakynda inipdir. Munafyklaryň hakynda inipdir. Şony şu zamanyň, şo zamanyň, geljek zamanyň seni etip goýarlar. Ol bir musulmanlary ki ýalňyşlyga düşüpdirler. Şoň hakynda şu aýaty şoňa tetbik beripdirler. Munyňyz dogry däldir. Eýni özi diýmekdir, we naziruhu diýipdirler. We misluhu diýmekdir. Ine kim tefsiri Ymam Fahreddin Razi rahmetullahi aleýh Tefsir Razyda 18-nji aýat Sure Ýunus. Allah Taala şeý diýýär burada. We ya'buduna min dunillah botperestler Allahdan gaýryny ybadat etýärler botlary. Ma la yadurruhum bir botlary ki şolara zerer-de berenak. We la ýenfe'uhum peýda-da berenak. Butperestleň butperestlikden maksady näme? We ýekuluna aýtýar butperestler şu butla, Şufa'auna indallah, biziň Allaň ýanynda şefaatçymyz. Butperestler şeý diýip aýtýarlar. Ymam Fahreddin Razy rahmetullah şeýle aýdypdyr. We naziru fi hadiz zaman diýipdir. Şuň meňzeşi diýipdir. Özi diýmäpdir Hudaý saklasyn. Naziruhu gelýär. Misil bar, nazir bar, nahw bar. Molla otyr fark edýär bir-birine şeýdem. We naziruhu fi hada zaman. Şuňa meňzeş. Şu zamanda diýipdir. Ýöne bu kitap haçan ýazylypdyr bilýäňmi? Bu wahhabileň kitaby däl baba. 650-nji ýylda ýazylan kitap. Garny şişemiň kitaby. Sen Wehhabi diýýäniň asal döremedik wagty. Wehhabi diýýän döremedik wagty. Wehhabile ýok näde eken? Fakat Razi rahmetullahi aleyh. We naziru fi hada zaman. Şuňa meňzeş şu zamanda iştigalu kesirun minel halk. Köp adamlaň meşgul bolmaklygy bi ta'zimi kuburil akabir. Ulakan öwlüýalaň zatlaň gabryny ullamaklyk bilen, ala etikadi ennehum, şu etikat bilen gabry ullaýarlar, sylag etýärler, başynda damak çalýarlar, üstüne parça örtýärler, şu etikat bilen, izä azzemu kuburahum, şu öwlüýalar her wagt gelip şuň gabryny biz sylasak, hormat etsek, başynda ýer-çer goýsak, ýene bir zat etsek, fe innehum ýekunune şüfaa lehum indallah. Onda şu öwlüýatan öwlüýada biziň Allaň ýanynda şefaatçymyz boljak diýip, Gelen musulmanlary şu aýat bilen tetbik berip, şu neňiz ýalňyş diýip goýupdyr. Emma dogry nauzubilla şon ýalak muşrik diýmeklik aslen dogry däl musulman. Ýalňyş musulman dogan. Kepi düşündirjek-de bolsaň, eger sen hem bolsaň nerme mulaýym, mulaýym sen bolsaň guluň bolaýyn diýip. Gulagyma bergin pendiňi alaýyn, kişige gaty söz aýdaýjy bolma. Gaty aýtma, Mähribanlyk bilen, süýjülik bilen aýdan bol diniň gürrüňi. O bilen-de kabul etmese, ol oň gürrüňi-dä. Emma meni seniň wezipämiz, eger biz dini gürrüňi aýtmaklykda gatylyk etsek, elpazymyz gaty bolsa, berhurdymyz gaty bolsa, biz şeýtana kömekçi bolýas. Ve kul li ibadi yekulu ti ahsan. Behterin kelemany aýtmakda meň bendelime. Alla şoňa bende men diýip, meň bendäm diýip dur. O näme diýip, ýumşak aýtmasaň, inneş-şeýtane ýenzagu beýnehum. Şeýtan ara gürrüň oklar. Sen gaharyň gelip dur kepleme. Bir ýumşaklyk bilen, jaýlyk bilen sen eger maksadyňy düşündirmeklik bolsa. Pes onda bu wehhabileň işi däl ki, Kuranyň aýatlaryndan şu zamanyň musulmanlarynyň, şu zamanyň musulmanlarynyň hakynda fetwa berip goýupdyrlar.